Hormat prezidentime Sanıl Omarkar geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gellim Radowa söz berdi. Vice-premier döwlet daşlarymyzyň tarşagyna laýyklykda Türkmenistanda virtual aktivler düzgünleşdirmek we mining tehnologiýasyny kanunlaşdyrmak boýunça alınıp bilen işler barada atabat berdi. Bellenşäli virtual aktivleriň dolanşygyna gatnaşyklary düzgünleşdirmek maksady bilen virtual aktivler hakynda Türkmenistanyň kanunynyň tasamasy işlenip taýýarlandy. Onda umumy düzgünler, virtual aktivler iş wagatda döwlet düzgünleşdirmesi, virtual aktivleriň dolanşygy çygyryna işleriň gurnalmagy, mining virtual aktivleriň emissiýasy we jemgyçligi hödürlenmegi, virtual aktivler hyzmatlaryny üpçünetijiler hemde jemleýiji düzgünler beýan edilýär. Bir kanunyň kabul edilmegi, maýa goýumlarynyň çekilmegine, mali tehnologiýalar başlangyçlarynyň ösdürilmegine, sanly hyzmatlar ulgamyna telekeçilik işçiliginiň höwetlendirilmegine ýardam eder. Şunun bilen baglanykda döwlet daşlarymynyň garamagyna degişli teklip edilendi. Hormat prezidentime de hatap etdiňler, sanly tehnologiýalaryň hemde sanly iqtisadiýetyň çalt ösýän döwrüne virtual aktivleriň dolanşygyny hukuk gaýdan düzgünleşdirmegiň mümkin bolup durýanyny bellädi. Hemde vice-premier virtual aktivler hakynda Türkmenistanyň kanunynyň tasamasy boýunça meclis bilen degişli işleri geçirmegi tapşyrdy.